Balkan vilayetinde çağların arasında näbelli virus ýaýraýar. Türkmenbaşy şäherindäki Köpürli hassahanasynyň saglyk işgärleriniň bir näçesi Lukmançylyk edarasynyň çağalar bölümünde ýatymlaýyn bejerigi almak isleýän çağalar üçin yer ýokdugyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. Virusdan kesellen çağalar ýen zadyny gaýtarmak, beden temperaturasynyň aşy ýokarlanmagy, burnunyň ganamagy, dem almagy kynlaşyp sanramagy ýaly agyr alamatlar bilen hassahanalara ýüz tutýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly Lukman gurrun berdi. Balkanly Lukmanlaryň we şepagat uýalarynyň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyda aýtmagyna görä, dümewe meňdeş alamatlaryň has agyr görnüşi bilen geçýän keselçiligi anyklamak üçin ýeterlik çäre geçirilmeýär. Azatlyň ýurdun Günbatar welaýatyndaky çağalaryň arasynda ýaýraýan bu virusyň nämedigini anyklamak boýunça Sebitiň saglygy goraýyş resmiýetlerinden tesbir almak synançyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenbaşynyň Köpürli hassahanasynyň bir näçe saglyk işgäri virusyň tizlik bilen ýaýraýandygyny we Lukmançylyk edarasyna ýüz tutýan çağalaryň sanynyň köpdüginden ýaňa çağalar bölümünde ýatymlaýyn saglyk bejerigisini bermäge ýeriň ýokdugyny aýdýar. 1 minut hem boşap bilemedok çağa nätaglarynyň köpdügi yararly enatalara çağalaryny gatnadyp sanjymlary almagy maslahat berýäris we olary öýlerine uradýarys. Esasy bejerigi üçin antibiotikler, antivirus sanjymy, aşgadan üçin damardan damjalaýyn sanjym, ýürek üçin sanjymlary we beýleki dermanlary berýäris. Dip hassahanyň bir lukmany anonim şertde aýtdy. Ol bir çağanyň saglyk bejerigisi üçin çykdagynyň ağzyndan 1000 manada barabar bolýandygyny hem sözüne goşdy. Habarçymyz virusyň diňe welaýatyň çağalarynyň arasynda däl. Ese ýurdun dürli künjeginden gelip awada milli syýahatçylyk zowlagundaky çağalar diňjalş we sagaldyş merkezinde diňjalýan çağalaryň arasynda hem ýaýraýandygyny aýdýar. Bu merkezdäki çağalaryň 50 götürümden gowragy bu virus bilen keselledi. Şu günler Türkmenbaşy Köpürli hassahanasynyň pediatrlary bu merkeziň özüne baryp kesellen çağalara şol ýerde saglyk bejerigisini berýärler diýip hassahanyň başga bir lukmany anonim şertde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä awazada diňjalýan çağalar üçin zerur dermanlaryň maddi çykdajylary merkeziň terbiýeçileriniň we şäher hassahanasynyň lukmanlarynyň şepagat uýalarynyň boýnuna ýüklendi. Beýleki welaýatlardan gelen çağalaryň enatalaryny panika düşmezlik, howsala döretmezlik maksady bilen olara keselçilik barada habar berilmedi. Geçen 5-nji günne kesellän çağalaryň saglygy gowlaşyp başlady. Ýöne hem agyr ýatan çağalar bar. Dip Lukman belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada agdalýan hassahanadan we merkezden tesbir alyp bilmedi. Redaksiýa ýurdun Günbatar welaýatynda çağalaryň arasynda ýaýraýan virus barada Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi bilen hem habarlaşmak başartmady. Balkandan gelip gowşan maglumatlar Aşgabatda täze virusyň ýaýraýandygy baradaky habarlardan bir aý çemesi soňa gabat geldi. Türkmenistanda daşar ýurda gitmek üçin pasport edinmek isleýänleriň 2 ýyla uzan nowatlaryna indi ýazylmak hem kynlaşdy. Daşogyň migrasiýa gullukları adamlary nowata goýmakdan ýüzörýärler. Azatlyň habarçylary Demirgazyk welaýatdaky ýagdaýy öwrendiler. Iýun aýynyň 20-sinden beri Daşogy welaýatynyň migrasiýa gullugynyň şahamçalarynda online we janly görnüşdäki nowatlara hatap almak tertibi toktatyldy diýip habarçymyz migrasiýa gullugynyň işgärlerine salgylanýar. Migrasiýa ofitserleriniň anonim görnüşde beren düşündürüşlerine görä nowata durýan adamlary hatap almak üçin jetonlar gutarypdyr, ýagny biometrik pasport edinmek üçin ýüz tutýan raýatlaryň ardalaryny 2025-nji ýylyň dowamynda kabul etmek üçin göz öňünde tutulan san dolupdyr. 2025-nji ýyl üçin nowat doldy we hiç bir nowata hasaba almaýar diýip migrasiýa ofitseri aýtdy. Türkmenistanda biometrik pasport almagyň nowatlary şu ýylyň başyndan beri öňgörülip eşidilmedik derejede uzady we martda 2025-nji ýylyň dekabrynyň aýagyna ýetdi. Daşogyň migrasiýa gullugynyň işgärleriniň sözlerine görä häzirki wagtda nowaty ýetip gelýän we Tomsun aýagyna çenli nowaty ýetjek adamlaryň arzalaryny kabul etmek işi hem wagtlaýyn besedilipdir. 2024-nji ýylyň sentýabr aýyna çenli nowaty ýadylan we nowaty gelen raýatlara pasport berilmegi 15-nji sentýabra çenli duruldy. Dip migrasiýa işgäri aýtdy.
Munun sebäpleri barada migrasiýa şäherleriniň beren düşündürüşlerine göre gullugyň vilayet şahamçatynda ýokary gözegçilik edarasy tarapyndan uçtan tutma barlyk geçirilýär şeýle-de biometriki pasport üçin blanklar gutarypdyr. Sentýabr aýyna migrasiýa şahamçatyna nowbatlary azaltmak üçin zagran pasportlar üçin blankalaryň uly tapgyry geler. Dip çeşme aýtdy. Bu aralykda migrasiýa edarasyna resmi nama tapşyrmak we nowata ýazylmak üçin barýan adamlaryň ýygy üzülmeýär. Adamlar migrasiýa edarasyna baryp resmi namalaryň kabul edilmeginiň wagtlaýyn togtadylandygyny bilip galýarlar. Adamlar özleri migrasiýa gullugyna baryp nowatlaryň togtadylandygyny hut özleri eşitmeseler ynanmaýarlar. Her kim hem ýurtdan gidip maşgalasy üçin kadaly durmuşda ýaşar ýaly şert döretmek isleýär. Ýöne daşowlaryň köpüsi pasport alyp bilmän lapkeç bolýar. Dip anonim gürleşen daşowly ýaşaýjy gurrun berdi. Şol bir wagtda pasport nowatynyň wagtlaýyn togtadylmagy para berýänlere täsir ýetirmeýär. Onlar 3.000 manatlyk puly bermäge taýýar raýatlar üçin dokumentlary tapşyrmak we pasport taýýarlamak hyzmatlary dowam etdirilýär. Pulun we migrasiýada sözü geçen MKM prokuratura işgäri ýa-da başga bir tanşyň bolsa 7.000-den 10.000 manatçenli para berip pasport almak mümkün. Dip ýagdaýdan habarly daşowly çeşme aýdýar. Onuň bellemegine görä halk köpçüliginde şeýle pul ýok, emma daşary ýurtlarda işleýän we dokumentini çalışmak üçin gysga wagtlyk ýurduna dolanan raýatlar soralýan parany berip pasport almaga mejbur bolýarlar. Türkmenistanda giňden ýaýran paraxorluk ýurdun ähli pudaklaryna degişli. Azatlygyň habarçylary ýurdun kanun goraja saglygy saklaýyş bilim we beýleki urlardaky korrupsiýa barada ýygyderli habar berýärler. Ýurtda ähli zadyň bahasy bar. Indi öňküsýaly gizlin däl. Pasport gerekmi? Goşmaça pul töleýän we alýan. Sürjülük şahadatnamasy gerekmi? Töle. Okuwa girjekmi? Para berde gir. Para adam dowlandan gawryna çenli. Dip daşowudyň ýaşaýjy saýdýar. Türkmenistan halkara hasawatlarynda iň güýçli korrupsiýaly ýurtlaryň katarynda galýar. Transparency International guramatynyň korrupsiýanyň indeksi boýunça 2024-nji ýylyň başynda çap eden soňky hasawatynda Türkmenistanda beýleki merkezi Aziýa ýurtlary bilen bir hatarda hukuk durujy suratyň emele gelenligi bellendi. Aşgabatyň häkimetleri şäher ýaşaýjylarynyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň umumy howlularynda nahar bişirip üýşmeleň etmegine gözegçiligini artdyrýar. Şunlar häkimet wekilleri ýaşaýjylara bu howlularda çiýişlik bişirmege gadagan edýär. Gadagançylygyň sebäbi barada häkimetler tarapyndan anyk düşündürüş berilmeýär. Tomuz pastyna raýatlaryň işden soň agşam çagy köp gatly jaýlaryň howlularyna dynjalyp nahar bişirip wagtyny hoş we şahatlykly geçirmek mümkinçiligi çäklendirilýär. Häkimetler adamlary bu hezirlikden hem mahrum edýär. Dip paýtagtly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy soňky bir hepde goly wagtyň dowamında etrap polisiýa bölümleriniň we jaý ulanyş müdirlikleriniň işärleriniň şäheriň dürli etrapçalaryna ýygyderli aýlanýandygyny aýdýar. Olar esasan gur ilatly köp gatly jaýlaryň howlularynda mangal ojaklaryna çiýişlik bişirip garyndaşlary we dostlary bilen üýşen adamlary dargadýarlar diýip şäher ýaşaýjysy belledi. Polisiýa we jaý ulanyş müdirliginiň wekilleri ýaşaýjylara berýän maglumatynda howlularda çiýişlik bişirmegiň gadagandygyny aýdýarlar, ýöne onuň anyk sebäbini düşündirmeýärler. Olar çiýişlik iýmek isleýän hojalyklaryň restoranlara çiýişlik sargap, öýlerine getirdip iýmeldigini aýtmak bilen çäklenýärler diýip ýaşaýjy belledi. Habarçymyz häkimetleriň bu çäreleriniň Tomuz paslynda akşam ara salkyn düşende köp gatly jaýlaryň howlularynda üýşüp çiýişlik bişirip dynjalýan ýaşaýjylaryň köpelen mahalyna gabat gelýändigini aýdýar. Jaý ulanyş müdirlikleriniň biriniň işäri anonim şertde beren maglumatynda gadagançylygyň sebäbiniň ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda grupdan düşen köp hojalygyň et satyn alyp çiýişlik bişirip iýmäge mümkinçiliginiň ýokdugy bilen baglanşyklydygyny belledi. Köp çağı maşgalasynyň maddi mümkinçiligine garamazdan ene atasынан çiýişlik bişirip bermegi soraýar. Şol sebäpli häkimetler aglabat häzirki hökümeti goldaýan gruply hojalyklaryň ýyly göz edip çiýişlik bişirmegini gadagan etdi. Olara göze düşmezlik barada görkezme berdiler. Dip jaý ulanyş müdirliginiň bir işäri aýtdy.
Azatlyk bu gadançylyk we onuň sebäpleri barada paýtagtyň häkimliginden we polisiýa bölümünden tesbir alyp bilmedi. Paýtagtyň häkimetleri şäher ýaşaýjylarynyň köp gatly jaýlaryň howlularynda üýşüp din jalmak mümkinçiligi bilen bagly mundan ozal hem dürli çäklendirmeleri girdipdi. Şu ýylyň fevralynda Aşgabatda habarçymyz köp gatly jaýlaryň umumy howlularynda we jaýlaryň girelgelerinde duran skameyka oturguçlaryň jemaat gulluklaryň işärleri tarapyndan sökülüp aýrylýandygyny habar berdi. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin we Hitaýyň lideri Xi Jinping 3-nji ýolda Gazagystanyny Belarusy agdalyga kabul etjek guramanyň Şanxay hyzmatdaşlyk guramasynyň 2 günlük sammitine başlady. Ýewraziýa ýurtlar klubynyň garaşylýan giňemesi Abbasa ýolbaşçylygynyňky dünýä tertibini düzýän günwatar institutlaryna garşy alternatiwalary ködürlemek bilen Pekin bilen Moskwanyň Tewtary howpsuzlyk gulagyny garşylyk agram hökmüne ulanmak üçin edýän ýene bir tagallasy bolup görünýär. Orsiýetiň Ukrainada alyp barýan uruşynyň 3-nji ýylyny uzamak bilen şahga liderleriniň Astanada geçirýän ýyllyk sammiti Putin üçin öz boluşly bir platforma döredер we Rus lideri bir ýerde özüniň halkary derejesini izolirlenmänligini görkezmäge çalyşar. Belarusyň goşulmagy bilen çäklenmän bu sammit sebäpde terrorçylyga garşy has gutgaşdyrmalaryň ýoly goýulmagyna üns berer. Sebäbi aprel aýynda Moskwanyň Krok City Hall merkezinde bolan hüjümden soň bu ýagdaý agdalar üçin möhüm meseleleriň biri bolup galýar. Sewit ýurtlarynyň ýolbaşçylary Owganstanyň howpsuzlyk ýagdaýy we Gazagystan tarapyndan teklip edilen sermaýe gaznasynyň täze mehanizm barada hem maslahat eder. Şahganyň mandaty gaty dagynyk we ören uzaklary nazarlayan bolup biler diýip Düwi Berlinde ýerleşen Merikis pikir merkeziniň analitigi Iva Sievert Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Resmi taýdan aýdylanyny bu agza ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy gowlandyrmagy hem-de Sewitde birek-birege anam döretmäge gönüktirilen howpsuzlyk guramasy bolup durýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu ýylleşik 2001-nji ýylda Hitaý, Orsiýet, Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan we Özbegistan tarapyndan başda territorial dagwalary çözmäge gönüktirilen agdalyk hökmüne dörediligi soňra has giňeldilip Sewit howpsuzlygy we ykdysady ösüş ýaly meseleleri çözmek hem ölçünarly. Şahaga 2017-nji ýylda Hindistan bilen Pakistany, 2023-nji ýylda bolsa Eýran hem öz agdalygyna goşdy we şu ýyl Belarusyň hem goşulmagy bilen ýene ulalar öýdülýär. Şahaganyň 23 ýyllyk taryhyndaky evolýusiýa esasan Hitaý bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklaryň gowlanmagyny ösmegini jemlenýär. Moskwa käte bu guramanyň Hitaý ýolbaşçylygyndaky meýilnamalaryny şol sanyny Sewitleýin ösüş banky we azat söwda zolagy baradaky tekliplerini gowşatmakka ýatyrmak synanşygyny etdi. Ýöne Şi bilen Putiniň soňky ýyllarda öz ýurtlarynyň arasynda has bir gatnaşyk gurmagy netijesinde hususan Orsiýetiň Ukrainada başlan giň gerimli urşundan bäri iki lider Şanxay hyzmatdaşlyk guramasyny has giň hyzmatdaşlygyň bir bölegine we özleriniň Abbasa garşy dünýä garaýşlarynyň bir merkezine urdy. Hitaý Şanxay hyzmatdaşlyk guramasynyň günwatara garşy döredilen gurama bolmagyny görkezmek üçin uzak wagt alad etdi. Ýöne bu ýagdaý üýtgedi. Hususan Eýran goşulandan soň diýip Sievert aýtdy. Şahaga mundan beýlek günwataryň näme pikir edýänligi bilen kän gyzyklanmaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Orsiýetiň ýokary derejeli resmiýleriniň iýun aýyna geçirilen ýygnagyna Putin Şahaga ýaly öňden bar bolan guramalaryň kömegi bilen Ýewraziýa Sewitine daşarky harby işleriň bolmagyndan ýuwaş-ýuwaş etaplaryň ýüze gurmak üçin Ýewraziýada köpçüliklerin howpsuzlygyň täze iki taraplaryň we köp taraplaryň kepillikleriniň täze bir ulgamyny döretmek barada çykyş etdi. Berlindäki Carnegie Russiýa Ýewraziýa merkeziniň işgäri Temur Umarov Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna beren interwýusynda halkary görnükgülligini we geýesiýasy ähmiýetini ýokarlandyrýanlygyna garamazdan Şahaganyň henidem köp babatda simbolky, mazmun babatyny ýeňil gurama bolup galýanlygyny aýtdy. Ol şinnem özüniň näme edigini we inni näme bolup biljekdigini anyklamaga synanşýar diýip Umarov aýtdy.
Ahir netijede onun esasy artykmaçlygy uly gowrum we bilelikdäki jemi içerki önüm bolup durýar. Ýöne bir ýerde henidem görünüp duran düýükli meseleler ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Belli bir açyk aýdyň mandatynyň bolmadylygy bilen şahaga esasan Sowet ýolbaşçylarynyň wagtal Şi we Putin bilen duşmak üçin bir diplomatik forum bolup hyzmat edýär. Hatay lideri 2-nji ýylda gadak kardeşi Kasym-Jomart Tokaýew bilen duşmak üçin bir günlük döwlet sapary bilen Astana geldi we şahaga sammitinden soň başga bir döwlet sapary bilen Täzgistana gider. Şi we Putin 4-nji ýylda iki çak gürleşip şahaga sammitiniň çägini şu ýyldaky ikinci duşuğunu geçirmekçi bolýar. Azerbaycan, Katar, Mongoliýa, Birleşen Arab Emirlikleri, Türkmenistan we Türkiýe ýaly bu gurama agza bolmadyk döwletleriň ýolbaşçylarynyň we wekilleriniň BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres'in hem bu ýyna gatnaşmagyna garaşylýar. Bu ilk sammiti Hindistanyň premier ministri Narendra Modi gatnaşmaýar. Onuň ýerine ýurdun daşary işler ministri Subrahmanyam Jaishankar gatnaşýar.